Türkiye Respublikasında her ýylyň 21-27 may aralygynda Türk aşganasynyň kepdeligi ady bilen türk tagamlaryny giňden maglup etmek üçin birli çäreler gurulýar. Şeýle çäreler hem ýurdun çäginde hem-de daşar ýurtlardaky Türkiýanyň diplomatik wekilhanalaryna geçirilýär. Üstümizdäki ýylda hem türk aşganasynyň kepdeliginiň çäklerine Türkiýanyň Aşgabatdaky ilçihanasy tarapyndan çäre guruldy. Türkiýanyň Türkmenistandaky adatdan daşary we dowlat ýarly ilçisi Ahmet Demirowyň gurnamagynda geçirilen çäre paýtagtymyz Aşgabatdaky daşar ýurtlaryň ilçileri, ýerli we daşar ýurtly habarçylar hem-de köp sany mehmanlar gatnaşdy. Bu çäre Atawatan media topary hem gatnaşdy. İlçi Ahmet Demirow öz çykyşynda türk aşganasy kepdeligi çäreleriniň 3-nji ýyl geçirilýändigini belläp, onuň Türkiýanyň baý gastronomiýa medeniýetini dünýäde giňden maglup etmäge mümkinçilik berýändigini belledi. Türkiýe Respublikasynyň prezidentiniň maşgalasy hanym Emine Erdoganyň başlangyjy bilen ýoly goýulan türk aşganasy kepdeligi çäreleriň tutuş dünýäde giň gazyklanma döredänligini we türk tagamlaryny giňden beýan eden kitabynyň çap edilendigini aýtdy. Türk aşganasynyň baý biýodurlygy, ýokary hili tebii önümleri hem-de durly görnüşdäki taýýarlamak tehnologiýalary arkaly sagdyn we deň agramly iňitlenmäge kömek edýändigini belläp geçen Türkiýanyň ilçisi 2024-nji ýylda bu kepdeligiň çäklerini Türkiýanyň Ege deňiziniň kenarynaky sebitiniň tagamlarynyň tanışdyrylmagyna ähmiýet berilendigini belledi. İlçi Ege sebitiniň aşganasy otlardan, gök önümlerden, balyklardan, deňiz önümlerinden we ýerli öňdirilen zeytun ýagyndan taýýarlanan tagamy naharlary bilen meşhurdygyny bellep. 2010-njy ýylda UNESCO tarapyndan Orta Ýer deňiziniň berkibiniň adamzadynyň maddi däl medeni mirasy hökmünde ikrar edilendigini bellep. Mehmanlary Ege sebitiniň mahsus taýýarlanan dürli tagamlaryny dadyp görmäge çagyrdy. Bu çärede mehmanlar Ege sebitiniň tagamlary, zeytun we peýnir, tarhana çorbasy, dürli görnüşli Ege iştahçarlary, ısmanakly gözleme ýaly tagamlary dadyp gördüler.